El kıssa havar kimden al? Havarı gör olakkamızdan al. Günlerde bir gün gör olakkamız 47'den malda da ava şikara çıktı. Avam gatır ondan soň ýanky ýygyna gaýtdylar. Ýolda gelýärkä sapar köze. Ha ýol onda diýip getdiňiň görewlini edil. Genjim begiň agasynyň goýun sürüsiniň gapdandan eltdi bol. Ay seýte kyrma başlyklaýyn. Bir 5-6 ýigide sapar köze barın agasynyň sürüsinden bir 5-6 toklu baskaýdyň. Gala boş barmaly. Agasynyň hasabyny özü bir da diýip ýanky Surabaka ýolla goýberdi. Aýna bir eji çopanlar bärden baran daýy ýigitler ýanky taýaklar bilen garşy goýjak boldy. Kılıçlarynyň gapdaly bilen bir ýylak bir ýapyşdyryp aldylar muny. Çopanlarym kandyr her haýsy bir ýerini syrpdyryp, ganyny sarpdyryp, olaň öňünde durup bilmedi. 5-6 tane goýun toklyny öňlerine basak ýetdiňden göni gaýtdylar şol bolşuna meýhana dogry gelip hayda hay aňardan ýigitlerin gelinini görüp köz aýtdy. Tiýdiräjikden bagyn salyň. Genjim gelse goýunlaryny diýeri görse ýygyny alyp gitjek bolar. Şartda muny gurup ýeldi ýanky çorba edip gurup ýanky şaşlyk edip şakyr 40 ýigit bir 6 tane toklyny edil ýalap ýutdylar da. Ay şol bar mana gel habar kimden al? Habar genjimden al. Genjim beg ýanky çopanlar geldi ýanyna ganlaryny sarpdyrşyp hay genjim aga ene iniň watyra sürüňe darandyr edil gurtala daran ýaly. Bir çeşirip öňke bir ödýän oýunlara mawsy üstüne başyp aýtdylar. Şol bar mana genjimiň gahar gel görewliň edil meýhanasyna gelse bilýär ýanky köze da düýtmi edecekler muny. Ay meýhana dälden şol başyna edil ýanky gaýdy berdi görewliň gapdalyna. Şol görewliň öz bolýan şu jaýynyň gapdalyna gelip ýanky derweden aňar tarapyndan hay gyýyr ýa-da. Ay bidowlet tumaýak diýip bir adam ýaly adam bolsaň özüň bir özgünü görersiň häzirim şol agaň sürüsine darap bersiň diýip ýanky agdyna gelen aýdyp samahyllap otyr görewle kellesini ýakap hay köze gep goýdum diýip otyr. Ay agdyna gelen aýtdy genjime şeýdip ýygyna gaýtdy. Görewle şol oýlanyp otyr. Allah janlarym diýdi. Şu görewle şu iki sanaksız ýakmady şol. Şu muň ýanky bir döwlet diýene aýalyň ýok diýär, şu tumaýak diýenem ýanky bul sen nime bir döwlet diýene zuriýatyň ýok tumaýak diýenem ýanky şol aýalyň ýok diýdi-de. Şol ikisi diýär muňa ýakmady. Hapa bolup meýhanasyna geldi 40 ýigit ýem rejan geň däldigini aňdylar. Genjim mene de magdyna gelen aýdyp durup diýip köze başyny ýakap. Hay görewli, näme boldy saňa? Han bir aýdyp otur dedi. Ay aýdyp otursam köze ozul başda Hudaýymdan döwlet gerekdir ýigide diýip ýa görewlakkamyz şo ýerde. Ona bäş kelime söz aýdar boldy, görbak näme diýer boldyk. Ana başda Hudaýymdan gelgele döwleti gerekdir ýigide gel. Hey ýykylandy goldamaga gelgele dogun gerekdir ýigide gel. Medet gerekdir ýigide
laşmağa geleyner buğru döktü laşmağa anam tami laşmağa geley doğun gerektir yigide men dağı ah yare hep men dağı şanta çaklı ha işi eyvan ocaklı Havlin boylu gel kucaklı gel geley bödül gerektir yigide men dağı ah yare al hey atın zayında bağlayın akitip ciğerin dağlayın Hövlünde daha harin ağlayan gel geley naçar gerektir yigide ey dağı ah yare al hey attır yiğitin yoldası gel geley oğuldur devletin başı kıyhem olsa köngül hoşu gel geley zürriyat gerektir yigide gel vedağı ah yare aho beygör olup munda yürsen gel geley nesiben barınam görsen kazanda olup bir gün ölsen gel geley iman gerektir yigide ey dağı ah yare